Ağzına sağlık ağam. Allah razı olsun. Ben erkekler bak boyunlarlar. %100 arasında kesel peselder yönü var bilen mi? İdeale bedale denen pul çırpıyarlar. Medan koşulayan Robert. Berekallah. Robert malades men koşulamam. Siz doğru. Ya erkek yani urlay otuyor. Hem de adam görüp gelen oğlansa men geplesinden düşünün otuyorsun. Görüp gelen oğlansa da yani beyt baba samrat 200 manat 400 manat çıkıyor. Pokunu yemedin ne vardır? Bark gördün ne kanına çok doğru yanı. Olur. O geçen nemede 2020'den yaş hakkaydan adam da ol. 2020'den. O nem doğrulay sol 2020'den yaş hakkaydan ol. Yani şu vaktin ne yolama yapıp otuyorlar yemede. Yok men alala gittim. Estiniz mi sonu? Yani yanlış düşünmen. Yine yol yapıyorlar. İtalya'da Defire diyen de önküyedek maska takın bunt tudurdular ha. Ana son için yapıyorlar da yol vidan da son için veriyorlar. Yok ortaya ne için yapıyorlar? Ortaya de son yali sol bir yerde bunt tudurdu son için. Dine yecen ken garamaya kötüyerler da intonunla geliyor yecen götünü bir işlevilmen yüzüne maska takın maskara ol. Vatan tatuvayla böyleler da o son için oluyor. Vatan satmak mesele değil. Yani satyan mesele ne süzülen mi? Anlarda var ya ölümden kayacaksın biliyor musun? Hey Melik istesen mi dursana 5 minut hey Melik. Gazavat atar Melik sen aytmadan biz aytmadan başka bir aytmadan yönü gidip otuyor da devamlı gidip otuyor biliyor musun? Tamam Melik seninki haklı diyelim. Doğru mu? Onda bir yerde yürüyen adamla boş yürüyenler. Ferhat sen ne bari kulluk bir mat kazanmaka çıkanlar üyüne 5 mat yerinde gelen onda üyüne al emmesini. Çıkmasını devletten sen bak kara aylıklarını ver, üyüne pul ver. Ferhat sen şimdi haklısın sen doğrunu ait tutursan onda. He? Al emmesini üyüne. Ben şurada Banisada pullarını töle, darlarını emmesini. Sen şimdi erkek bolsan gepme de o. Abdullah ka indi durun daşa ozlaka 1 minut ben aydınan Abdullah ka karanal yar daşa yurda çıkıp işlemen zat diyen ağam. Yani o mesele değil. Bizim çağalarımız seyrediyen gözüm gaydıverden 3 yıl 4 yıl ön gaydan Türkiye daşa yurda gaydan adamlar var. Onların öyle caiz halıp barıp dur. Men anırda işlepiyorum tamam mesele değil. İşlepiyorum çağam iyidir yani içir yani gül yağlı Hudaya şükür bal yağlı geçiyor. İyi naharımız böyle mı? Yöne olar maşın zadalyan yöne sen onlardan izde galyan bilen sen diyen dişin yalı ecem kakam o yerde işlemendir sadece bir sana öy salıptır onu öyün içinde yaşa menin çağam ulalyar men çağama bir sana komut salmasam kızım bilen oğlum bir komutta yaşasın onu düşün sen men berk gelip işlemesem olar bir komutta yaşasın mı yok o bolmayar bilen özün sen özün yaşap gördün yaşken doğru değil mi? Yöne benim daşa yurda çıkıp işlemek zorunda. Sebep benim çağım vermesem okul kutup bolanı. Yersene ayrı konut vermem. O ayrı konut umarım vermesem utanıyar olarım yaşlı olayar bir yerde giyin çıkar bilen o eşiğini böyle mi? Onun için biz daşa çıkıp yurda çıkıp işlemek zorunda. Bilen özün yurdun yani bize men günüm tapyan otayda da günüm Hudaya min şükürler olsun o arada da $1000 tap bolar ayına. Aydışın yalı o da olan aydış yalı tapılsa bolar sövdegar bolsan tapyan dost. Hükmet işinde işlesen tapılan ok. Yukarıda bir nemen olmalı. Arkadan. Bir seni kömek etmeli sana diğeri. Ma Murçik aşaktan gancık diyen dost gancık değil. Men doğru zadayda otururum. Biliyor musun? Men gancık değil doğru zadayda otururum. Sen eğer de erkek bolsan her türün çağan boluyor öğlen o zaman düşünen bu zatlar. Şu an düşünen ok berden yazlayan gancık ecik deyip. Mesele de yaz bilen. Yöne çağan olduğun zaman düşünen dost. Senin içkinden kem yediresin gelmez. İçkinden kem yemesin diyecek. Ver oğlan gongşunu çağası velsefet sürer seninki süren ok. Yöne sen de şunu sürdürmek isteyen. Bilen sana malı beresin gelen. Yani çıkıştırıp bolan ok. İçire dosyalan yanı bana iyi içmene gidip bilen ok. Yöne iyi içmeye gitsen ne mi? Önünde akşama 3 gün son produkta pulun yok. Böyle mi? Evet. Mesele de iyidir biçilmek de mesele de. Bar pul. İşlesen bar Türkmenistan'da. Min şükürler olsun. Taksiçilik etsen de geliyor pul. Vay şurada mafya pedyalar var da. Ne mi? Ey Türkmenistan kuvi. Kovulda gidin min yayında ne işiniz var? Yok oğlum gidin. Sizi doğru bilen çağırmadı mı? Yok.
Ağam Dol sen diyen yanlış üyüne düşünüyorsun. gidip Yani böyle- 10 adamı bak Yok, dost, görmeli ben da seyret- 10 adamın üyüne bak görmeli. Söyüp yazıyalar mesela da dost onun için düşünceli oğlanlar var, düşünmeyeceli oğlanlar var, durmuştan yanan oğlanlar var. Ecesini kakasını puluna yaşap yören oğlanlar var, düşünyen mi? Yine bizim pulumuzu barıp yine ecemiz kakamız maşın sürüyor gaye olan ecesi ya kakası gayedir doğan sikim. Bizim kakamızın haram pulunu alıp biliyor mi? Bizim kakamızdan bizim işleyen pulumuzu alıp haram çağlarına yediriyen adamların oğlanları var. Bilen ondan beri gürlüyor. Yer ecen sikim sen neme diyem oluyorlar. Erkek oğlan bolsalar gelip derde işlep giyeceksin gündüze işlep erkek mi sen? Ecen sen kalkan şu yağdaya getirdi mi? Senin de onları götür. Doğru değil mi? Doğru. Şimdi sen götür işle sen işle gece gündüzün mesele değil. İşle Ecen kalkan götür önünde otursun o adam 40-50 yaşa yetti. Senin için hala ne ol gayıçılık ediyor adamların pulunu al ya. Robert 50-60-70 yaşına girip yine bir yerde üyüne bakıp gel abad o. Prosta oylamayın gepliler da 50-60-70 yaşına girgen her üyüme pul veri de bakıp gel bunlara yazık ya. Uyan puyna ağam. Şu tayda ben 70-60 yaşar adamlar da gördüm. Biliyor musun? Çağlar neyle bakıp yor çağlar anarda keyif gezip yor. Enamın yolu yerler gelip söyün yerler. İyiceniz ki neme diyem böyle. Böyle bizim bir de senin yanında oturup gürlerimizin hiç peydası yok. Bizi yurdumuz değiştirip bilemiz o. Bizim yöne prosto derdi aydiş yaz. Robert. Erkeğe aydiş yaz dost. Her kim şu görüşmenin yolu hazırki döwürde var ya her kim sosyal medyanın üstünden öz yurdunu düzeltýär. Mesela men açmy, men çıkıp gürleýän sosyal medyada men aç, mana hökümet kömek etsin diýen. Ya bolmasa ayal gyzlaryň haqqy kemtidirlermi? Ayal gyzlar gysylýarmy? Ya bolmasa urulýar, öldürilýär. Olam çıkıp gürleýär, jurnalistlara interview berýär. Öz ýagdaý barada maglumat berýär. Häzirki döwrüň sosyal medyasy halkyň elindäki güýjü. Ağam, onda da mesele de şunyalı bizim menin bir düşüncem şu açama yani hormatly prezidentimiz diyecekler indi bize geleceğimizde ne olacak bilemok. Hormatly prezidentimiz diyecek hemme bay adamları çıkaracak orta. Gelin oğlu yani oğullar hemmemizin halkın adamı. Şunyalı kim näme iş kurup bilecek. Yani demek istedim iş kim näme iş kurup bilecek. Sen 20 adama iş berip bilýänmi? Aç fabrikanı sana hiç kim garşan yok. Sen elektrik soğunu şoların nemesini tölemeli. Ayda sigortası diyen yal zat bilýänmi? On yal zatın töle. Sen şu 20 adama iş ber. Doğru değil mi? Sen kaçacak mı sana şu tay bizlerden min şükürler olsun. Netçe adam bay. Bilýänmi? Mümkün del pullu var adamlar var. Çıkaracak ortağa. Çık git 10 adama sen yedirip içir bilýän iş 10 adamdan ken adam iş berip bilýän fabrika açsın özüne. Näme kirmek çıkan ok mu? Bizde kirmek var ağam. Katım var. Pakta ingovu pakta var. Onun materyalından sen köynek giysen sen berde Türk'te gen köynek değil. Şurada ingovu pamuk eşeği berde Türkiye'de pamuk. İngiltere'de, İtalya'da nire barsam ben şotayda pamuk eşeği ingımbadıdır. Bizde pakta var ağam. Aç fabrikanı. Şotayda kurdur. Türkmen oğullara, gelnecelerimize, ecemlerimize şotayda iş ver. Ver 10-15 milyon. Kaçacak mı? Yok kaytmaz ağam yurttaşına. O zat var otayda. Bilýänmi? Doğru ayda. Mesela bu tay. Arkadaşlar, şu wagt yurdun içinde paht ekmeli, buğday ekmeli, şugundur ekmeli adamlar yurdun daşında ulçuluk edip berler. Yurdun daşında Tamam, yurdun daşında da mesele de men şu taydan oturup da şonu ektirip bilýän, ýöne ruhsat ken beren oklar, bilýän? Mesele de şu taydan oturup durup da men şonu ektirip bilýän. Oba men bir oğlana ýany dostum var, ýani ýok diýemok. Dostlan birine dost şudan 10 hektar ýel alýan. Şugundur ekýäňiz. Hökmedem ýana hökmet garşmasyn. Robert, seninki başka, sen biznesmen, sen biznesin gurrun edýän. Meninki şu yurttaşyndaky daýgallarymyzy yurdun içinde işläp ýaşar etmek. Ana şu ýerde şolar paht ektirirler, buğday ektirirler. Sebebi bizim Türkmenistan hökümeti yurdun içindeki hiç kim paht ekmeýän, buğday ekmeýän, ekýäniň sany az bolan üçin yurttaşyndan haryt alýar. Meselem kartoşkany Orsetden alýar, ya bolmasa buğday Kazakstandan alýar, odan Özbegistandan ýene bir zat alýar. Her ýerden yurttaşyndan alýar, öýdem dollarda alýar. Dollarda. Şu dollar haramda da bizim halkymyza bersen,
yurttaşındaky işläp beren adamlara şo dollarlar ber. Şolary pak ektirler, kartoşk ektirler. Öz halkymyz özümüz eklesin, öz yurdumyzy özümüz ekleýin. Senin Yanlış düşüncen yok, senin düşüncen koşulayan dost. Yöne şu zat var. Biz ya şu vat bizde dolar kursu düşük. Ol bizim az şunu yalı zat var da yani yurda barıp gelsen düşün yani. Şu an zat bizde arzan yani kendi gımmat değil. Etimizden bu da üçkü yani önkü köne pul bilen 200 miňe de alıp bilýän. O da mesele değil. Bize de alıp mal bakalım. Şekerin kilesi var 80 miň manat ya. Şekerin kilesi 80 miň manat. 80 tolga. 80 miň manat yok. 80 miň manat değil 20 manat men özüm satyan o zatlar optumlardan oynaýar. Yanlış. Yalan o zatlar yalan dost. Yani kim näme diýen bolsa onu yalazar. Söwda bolsa menden sonra men bilýän. Ekonomik bir zatdan men okudum hem bilýän hem. 20 manat kilası o 80 manat zat değil. Yalan gurlaýarlar. Yaşaş bolýar, ýep içip bolýar. Ýöne prosta düşünjem olarak aylık düşük bilýän dost. 10 milyon ingo işleyen yerine 10 milyon pul alýan. Men gaýtman. Ova ýene şu zat var. Ene bizim yurtda sen aýdan ekonomik zat ekilýär zat diýen ya. Ekýäs şal ekildi näme boldy? Biz öňüz ýeriň aşandan su içýärdik. Mesele de gowja süýjüje suwumuz gelýärdi. Şal ekilenden beri bizim aşamyz duzlu su çykýar artyk. Mesela daşardan su pul bilen alyp içýäs. Bilýärmi? Owa. Oraya tuğ olmasan yerden etjek diýär. Vatandaşlar tuğ Owanstan amder yani ýapýança bardy. Owanstan önüne çekip başlady bizde amder yani önüne çekip başlady bolyn tuğ adaldy bizde. Ýöne bilin hökümetimiz şoňa çäre görmeli. Şol su kesileceğini bilse ya da kesilip başlandığını görse başka yerden su tapmalı ya bir zatlar etmeli de şu o hoculuğunu koltuk vermeli. Olar su bar vaktam şo boluşlary, su yok vaktam şo boluşlary hiç zat ütgötjek bolup adamlaryň aladasyny etjek bolup hiç ýyl hereket eden oklar. Hiç ýyl alada eden oklar. Olar diňe ay dine masilli gidýär, ona aylanan olýar, ya olmaz da şerurda gidýär, oyun oýnaýar, garaz. Hiç kim istili halkyň aladasyny eden ok. Şoň üçin gartok berýär da. Gartok bereni bilenem seniň aýlagyň ýoga. Gartok bereni bilenem sana çörek bolan oga. Şu gartoğun pulundan berip bilen oklar. Halk. Şu gartoğu ödep bilmeyen adamlarım var. Ýöne iň bir şorda iň erbet zat iň men asıl bir efirim açmamyň sebäbiniň biri şu yurtdaşyndaky aýal gyzlarymyz ýaman erbet kösenýär. Garrylarymyz, aýal gyzlarymyz, çagalarymyz gaterbet kösenýär. Yani olar aýraçylykda, kıyınçılykda gezip börler. Men bir İstanbul'da bir öýe bardym. 5-10 tane aýal gyz bir öýde ýaşaýarlar. Gündedem giýje şu dogan daşlaryna jaň edýärler Türkmenistana. Ana şol iň bir kynançly atlan beri. Açan olar Türkmenistana gitmeli, açan olar öz çağatyna gowuşmaly, öz doganlaryndaşyna gowuşmaly, olam belli däl. Onuň üçin hiç kim alada eden ok. Onuň üçin olaryň 5 mi gavan, ýani 5 manata meterlik däl. Men akylly düzetjek, maňa mümkinçilik beriň, maňa wezipe beriň, men düzeteýin. Düzetip görkedeýin. Men elimde hiç güýç ýok düzetmek üçin. Menne gurleýän. Ýöne eger başarmasak her birimiz gurlemeli. Neme var da? Şey Muhammed Ali'nin aýdan sözü var, Muhammed Ali. Şonuň aýdan sözü eger zulm bilen görüşip başarmasaň, şonu paýlaş diýär. Köpçülik bolup görüşeliň diýär. Şonu paýlaş beýleklere de aýt, zulm mardy da aýt. Şonuň bilen köpçülik bolup biler görüşüň diýär.
men taýýarlykly indi hemme temada men taýýar däl jandagyn. Men hemme tema hemme da diýip bir wada patyrdatyp aýdar ýaly ýa tutup çykamok. Şonuň üçin hem hemme da nimetmen bilýär. Men ýadyma düşmän bilýär. Yani vatandaşlar, umuman aydanda da eğer şu zatlara karşı görüşmesek, onda bizim çağalarmadan yurttaşına gidip kulçuluk eder. Ana şol hakikat. Eğer görüşmesek. Eğer de hazır kıvatçı göz yaşlı gezen TikTok'ta, her yerde öz nalap gezen ayalgıylarımız var. Vatandaşlarımız var. Şolaryň hal ýagdaýyna ünüs vermesek, erti bir gün birin çağalarymyz şonu ýalyk geler de şurada gulçuluk eder. Näme sebäpden bärde gulçuluk edýär? Oňa wagt döwletine kardarlar, ýa-da özüňe karşyňa? Evet, meni aýlyk bermese, iş bermese men mecbur şörik gelmeli bolýan. Eger de şu kadar seniň Evet, Abdullah sen näme iş edýän? Şonu aýdyp ber. Näme iş edýän? Nirde şu? Kafelde işleýän, guruluşda işleýän. Kafeli işleýän. Ha, Türkdemi? Tawa, Türkiýede. Ha. Türkmenistanda sen näçe işleýän kafeli? Türkmenistanda kafelde işleýän ullokan aýlyk çykanok. Dinle. Bir kvadrat kafeliň 300 ma. Türkiýede bir kvadrat kafeliň 150 ma. Yo, 150 iň az 150. Men şu wagt men patronum 250'den 270'den Çağalandan aýra galyp işleýän 270'e dogrymy? Men Türkmenistanda çağalanmyň ýanyna günne öýde ýatyp turup her hiljek naharjy gyýyp et aşyp gedemde 300 manatdan goýan kvadratyn dogrymy? Günneligem goýup bolýar, mesele ýok. Hiç oçuram kilendin hem hemme dadyň amma. Näme üçin Türkmenistana elip işleýän okşan? Sen Türkiýede olarak hem hyzmat edýän Türkmenistanda näme üçin işleýän? Sonay. Bolýar. Günde näçe metr kvadrat goýýar? 10 kvadrat goýýar. O näçe bolsa metrine de 300'den olsun. 4,5 milyon manat bolýar. 4,5 milyon bolýar. Dogrymy? 4,5 milyon. Awa. Ýöne bir dana hemişe iş bolanok. Dogrymy? Näme üçin bolanok? İşsejege bolýar bir aýdyn işe aňamdan bir aýdyn iş iýdiler bolýar. İşe Seret işlägem bolýar. Seret meniň öz radnoy daýym bar. Bütün ömrü kafel goýup geçirdi. Men 2 aýdan bäri kafel goýup işläp durumda. Ýöne şol birinciden iş tapanok, ikinciden hem şonuň alýan aýlygy öňe ýetemek. Şonun şu ýurtdaşyna çykýdy. Diýmek ol 300'den goýýan da. Dinlen agam şeýle birdat da näder iş tapanok, onuň bir daýdan ol işeje iş ba. Menem 14 ýyllar işläp öňçülükde. İstanbul'da daýym menim. Radnoy daýym Istanbul'da ýören 30 ýyllyk ustaşy. 20-30 ýyllyk usta. 30 ýyllyk näme üçin gidip iş sanok? Näme üçin bir de wada oňa ýok iş? Näme üçin? Sen şu Türkmenistandamy? Täýär, aýdyp bere. Ha, näme sebäpden? Bir de wada oňa ýok. Näme üçin? Awa. Sen mümkün bir de iş wada näme üçin ýemin oňa ýok? Hükümetde tanışyň bardyr, seni işi alýansyň kesip. Men hükümetde tanışmam ýok, hükümetde tanışmam ýok, iş tapmam ýok. Menem seni alaka garamaýan adam, öz adapçymy iş ýapýan adam. Men iş tapýanna, o näme üçin tapanaw iş? Yo, yalan. Yalan. Men işlerde daýanam, men diňe öz adama daýanýan. Düşünýän adam menem seni alaka. Adıllığı O ödün näle? Hali gof vaka girjek golmol girilmedim. Ýaňyr gepinde aýtdyň ay Türkmenistany öwýäňiz, Türkmenistany eýtdiňiz, beýtdiňiz men nemäme ýaýnyma gelmeň ele beýle diýdiň. Şam Muhammed Abdullah ikiňiz hem hakly dost, ikiňiz hem uly bolmamam mümkin, kişi bolmamam mümkin. Men 5 ýyllar Türkiýede
1,5 milyoner stroy ketýän ha. Stroy ketýän. Men owada ýaşaýan, özüm marda garom etrapda ýaşaýan. Men stroy ketýän, stroyka ussaň ýanyna ulun tapamam. Günlük 200-250 manada işleýärler ha. Men 300 manat, 250-300-350 manat berjekden ulun tapamam, bilýärmi? Ne üçin Türkmenistanda iş yok musun? 300 Ferhat 300 manatın 10 milyon boldy. Men yönükücü ilini hünäri bolmady. Günlük işleyen oğlanlar hakda misal getirdim ben Abdullah. Günlük işleyen misal getirdim. Hatma ya ağamcan 300 sen var adından 500 min manat bermeli. Şoňa da neme ýasap bolanyp Türkmenistanda. Adından 500 Abdullah, günne 500 min manat bermeliň-de Pola gidip 200 min manat, 250 min manat işleýärler. Ertir saat 8'de bitiyorlar, akşam saat 7'de geliyorlar, doğru mu? Benim işledim şöyle işte, benim işledim, benim çağalmam geçti Türkmenistan'a, o da yaşadım. Yöne men diyen, men gününü uğulun işletme, uğulun tapmadım. Lişne ödüm 25 gün geçince Türkmenistan'da ol kayıttım. Üstüne 100 manat doyacak dedim, 20 manat. Yani 40 manattan işleyenler hemen 50 manat doyacak dedim, 60 manat doyacak verecek diyen. Ay men işlebilem, ay pul veren o, ay eyle, beyle. İşken Abdullah, işleyeceğe işken. Şamgıma da oturuyorum, men şuma usta tapamam, kafelçik tapamam, lişne. Men kafelçik tapamam. Ha men kafelçik geliyor, men kafelçik geliyor. Eden işini oňar onok, ya da eden işine güň yetenok. Ya da yürekten işine tapsın olun, bilýärmi? Imini soň üçin bir iş tapan ol. Ben so 500 miňden günne 100 manattan berseňem, so pulada iş ullo kandat yeten oga. Men mesela günlü geçinir mesela arada aýtmadım Abdullah. İş yok diýse, iş ba, işlejege. Yok. İşlejege iş ba. Ondan sonra 6 ýaşly olanlar hakda aýtdym men. Üýli işli del, üýli işli, hünärli olanlar del. Ana men dostlarymyz var, şyk bolup işleýär ha. Günlü ağzından işlemedim diyene 1 milyon alya. Günlü işlemedim diyene 1 milyon. Hem pol ediyor, hem patolog ediyor, hem naves ediyor. Yine Ferhat, şurada men bir primer getirecektim misal. Mesela Türkiye'de doların bahası 33 min manat şurada. 33 min manat. Men hazır günüme 1 milyon 1 milyon min lira alýanda günüme 1 milyon alýan hasabada. Ýöne şolar maňa az. Şolar maňa az. Dollaryň 33 min manat bagdy. Eýem meniň alýan aýlygym paşty aýda $800 bolýar. Aýda $800-900 bolýar. Ýöne seram no şolar maňa az. Maňa bir azdan bir Populam sen popul wara Türkmenistana uğratsaň şo pul ýetýänler çağalaňa, dogrymy? Indi yetip çağalaňa ýetýän derler ama şo pul girmeýän hojulugum eklen geçinler bör. Şo pul girmeýän hojulyk. Diňe garnotyny nime diýendir. Garnotyny tapýan. Men wara Abdullah men özümden mesela men ýa-da başga kişini misal alarym, özümden misal edem. Men wara 2023 mart aýyna içinde $400-500 pul uratýardym çağalama. Çağalam pul yok, pul yetenok diýdi. Indi şuma aýda $100 çağalama uratýan, aýda $100 çağalama uratýan 1,5 milyon närim. Brabremen kasaldım, 50 metrem howlu saldım 1,5 milyon içinde. Üstüne aslına hemme zaten bitirdim, meni boýagy işi galdy. Amma şu $1000 uratsaňam yetenok, $100 uratsaňam geçip durjagyn. Yo, her öýüň her gil çykdyjy var ağamcan. Her öýde mesela seniň öýüňde çağalaň bilen aýalyň bar bolsa, başgalaryň öýünde enatasy var, ya dogony var, ya aýal dogony var, her kidi. Onu diýmeliň Türkmenistanda iş yok. Türkmenistanda işken, ýöne işlejek adam yok. Yo işine göre aýlyk yok Türkmenistanda. 10 milyon aýlyk berýär. Men şuma sana aýtdym Abdullah. Men şuma döwlet tarapyndan berilýär. Manat bolýar günüň 300 min manat 10 milyon aýlyk bolýar. Men sana şuma ussa işletýän, Döwlet tarapyndan iş. Ussa işletýän, men olu şol ýanyna passwordlyk tapanok şol. Bile işlerle yar pasına diye men hazır naves ettirýän ya pol ettirýän ya da patolog ettirýän ýanyna adam tapanok bilýärmi şol
Menden 20 milyon alayım, 10 milyonu verecek, 2 günde deyinsin sol. Adama 5 milyon oluyor mu? 2 günde 5 milyon bana kim veriyor sana Türkmenistan'la? Yapmazlar ver. Bizim Türkmen var ya, bizim Türkmen, ben özüm lişli Türkmen. Kevr yayına, TikTok takip edenle, giren çıkan bizim lişli özüm Türkmen olan kevr yerde puşman ettiriyor. Türkmenliğime buysun ya, ne kevr yerde puşman ettiriyor biliyor musun? Ne için puşman ettiriyor? Sen onu biliyorsun ya, düşündün ha? Oo. Şimdi her hil nemeler var. Adam, her hil adam var da şimdi. Şam Muhammed ayda otur men ne günüme de 300 manat diye Şam Muhammed neçeden işleyen dedin kafil? 300 manattan. Kvadrat 300 manattan işleyen doğru mu? Meşhurda bir yer ya. Türkmenistan'dan bir yer ya. Sol oğlan benim yanıma uğraşsana men ayda 2000 manat alıp bilemem. Ну, здравствуйте, здравствуйте. Можно я буду разговаривать на русском, потому что у меня на туркменском очень сильный акцент, и думаю, что будут типа прикалываться над этим. Но я просто хотел сказать, вот я очень долго нахожусь за границей, был в очень многих государствах, жил там и видел, как люди живут на самом деле. И теперь я сейчас думаю, да, вот у нас почему так нельзя жить? Потому что мы бараны. Допустим, Потому что мы бараны. Я окончил университет, высшее образование есть. Высшее образование имеется, но я сейчас работаю в Турции. Почему? Потому что когда я поеду в Туркмению, мне для того, чтобы утвердить диплом, придется заплатить как минимум $3000, потому что у меня государственное муниципальное образование. И потом для того, чтобы устроиться на работу, еще придется как минимум 2000 или 3000 заплатить. Это зависит от должности. И плюс у меня гражданство туркмен, но я сам узбек. И на большую должность меня не посадят. Потому что, ну, как ни смотри, национальность и национальные вот эти ограничения. По новому правилу национал вышел, да. Допустим, по новому правилу. Ты русский, да? Да, в кавычках. Нет. Нет, я узбек. Я узбек. Ну, я тебя и работу не даст. Но у меня с этим акцент. Вообще они тебе не дадут работу. Сейчас кто-то говорил, что... Да, сейчас не хочу никого обидеть, да. Сейчас кто-то говорил, что в Туркмении есть работы, там много, но сам говорил, что приехал из Туркмении в Турцию для того, чтобы работать, а там уже отправлять деньги и тамошние, чтобы кто-то работал за него, да. Вот. У меня такой вопрос получается. Если там много работы, то тогда почему вы приехали в Турцию для того, чтобы работать и отправлять туда деньги? Лучше там работаете. Зачем приезжать сюда? Акман, логично, да? Я сказал. Логично. Я сказал об этом. Я тебе объясню сейчас. Почему я приехал? Объяснить тебе? Сперва, ну, простите. В 2019 году мать умерла. 3 месяца заболела. Я задолжал деньги, поэтому вышел из Туркмении. Я думал, я по-своему думал, год проработаю, долго дам и приеду обратно. Не получилось. Дорогу закрыли, сам знаешь, там проблемы вышли. Когда больной, Вот, больной держишь, задолжаешь много денег. Ты же об этом знаешь. И потом в 2023 я приехал, мне надо было стройка делать. Я билет туда-обратно брал, понятно. я начал стройку и обратно приехал. Почему приехал? Потому что стройка делать. Да. Стройку делать.
Бог вам помощь, если вот хотел еще что-то сказать. Вот, допустим, в Афганистане, как мне известно, вот с малых лет я слышал, что там всегда война. В Сирии, ну, как минимум 14 лет уже война. А вот беженцы, которые живут в Турции, да, вот у меня два знакомых, один с Афганистана, а с другой с Сирии. Вот чувак с Афганистана пошел в свое консульство, заплатил туда $300, и через 3 месяца ему дали загранпаспорт. Сирийцу тоже. Ну, сирийцев у них немножко дороже. Там $400 он заплатил, но все равно получил загранпаспорт. Это, сами подумайте, в этих двух государствах война идет. А у нас же нет войны, да? У нас нету никакого конфликта. Почему наше консульство не дает паспорта? А вот, допустим, президент сказал, что каждая семья, ну, для того, чтобы бороться с демографией, да, ну, дают материнский капитал там, плюс еще какие-то бонусы платят, а вот женщины, которые рожают в Турции, ну, хорошо, легально, нелегально, вот, они должны пойти в консульство, написать заявление и тому-то подобное. Что они требуют? Они не требуют только одного. Фото и видео отчета, как они делают ребенка. А остальное все требует. Допустим, когда она с кем спала или тому-то подобное, ты должен все это написать в объяснительной форме. Да. Понятно? надо А вот сами подумайте. По закону, Допустим, вы женщина, да? Угу. Но так унижать при всех еще и орать на это не по-человечески. И у нас государство, да, какое управление? Ну, управление, все, что осталось от Советского Союза, никаких федеральных властей или государственных властей тупо новыми не сделали. В одних руках. Просто продолжают. В моем городе за 30 лет в моем городе построили одну школу, один садик, и все. Работала больница, которая была построена в 1930 году. Ну, и одна машина скорой помощи была. И эту больницу тоже закрыли. Скорой машины нет уже. И приходится ехать где-то 30 километров по бездорожью в другую больницу. Потому что вот раньше у нас был город, а теперь его расформировали и присоединили к другому городу, чтобы, не знаю, сокращение сделать, наверное. Это было года 2 назад, по-моему. Я просто хочу поделиться своим мнением. Да, допустим, во многих государствах, сейчас, допустим, в Южной Корее, люди собирают подписи для того, чтобы сделать импичмент президенту. Люди не доверяют и собирают подпись. Они могут так президента своего поменять или убрать. Это называется демократия. Демократическое правление. Она заложена в Конституции. А у нас какое государство? У нас тоже по Конституции демократическая республика. А в Конституции еще написано, что каждый человек имеет право на свое мнение и имеет право разглашать свое мнение. Это в Конституции так написано. Это не я сам придумал. И каждый может критиковать власть или другого человека. Все правильно. Конституция защищает это. Да. И Ну, наш народ что все. сказать. Надо подумать. Все так, наш народ. Если вот есть правозащитные организации, да, Human Rights Watch, там в ООН есть какие-то там правозащитные организации по правам человека, по правам граждан. Я вот думаю, может туда обратиться, чтобы уже наконец, не знаю, подтвердили документально или не знаю, как-то там, допустим, в Северной Корее
Весь мир уже подтвердил, что страна является диктаторским, и вот беженцы, которые оттуда уходят, могут требовать убежища в Южной Корее, Японии. Китай и Россия не дают, потому что они сотрудничают с Северной Кореей, а у нас нету статуса беженцев, допустим. Если бы был, если бы весь мир подтвердил это, я бы спокойно мог поехать в Европу или куда-нибудь, чтобы получить там убежище какое-то там политическое или не знаю, еще какое-то там, да, чтобы подтвердили статус беженца. Но такого еще нет. И думаю, что не будет. Я не говорю, что надо что-то сделать там или... Хорошо, Да. спасибо за то, что выслушали и не перебили. Не, спасибо вам за то, что пришли. Şöyle bir soru vardır da. Bizimki Suriye'ye alak ya da olmasa Ukrayna'ya alak ya olmasa eğer sen ülp barayan olsan ne edecek? Seni Rus'un üstünde doğulan olsan ne edecek? Sen birden ay sapıp Türkmenistan'ın üstüne düştü. Senin hemmemiz ölsek ne edecek? Ya olmasa ya kesel olsan ne edecek? Pandemiye olsan ne edecek? Şunun için dımıp oturur diyen adamlara yüzlenecek. Vatandaşlar, adamda tarihinde geçirmedik derdi yok. Adamda uruşan geçirdi, milyonlarca, milyardlarca uruşlar hem geçirdi adamda öz başından. Milyonlarca, milyardlarca dertler hem geçirdi, keselleri. Ne mesela indi köpüğümüz bilyendir. Herhalde başımıza geldi de pandemiye, koronavirüs. O yönü kıycati, olay yamindi yenilenmeşti da. Yine Avrupa'nın tarihini okuyup görün. Çuma deyip bir dert olun. Çuma pandemiye. Sol çuma diyen de hayvanlardan adama geçecek. Esasen alakadan yine bir nemeden geçecek de hayvanlardan geçecek umuman. Hemen size suratına mürkedeyin. Şu çuma diyen nemenin Скрыться из блоков. Yine şu çumanın Черная смерть. черная Средневековье было она. Гигиену не соблюдали, вот поэтому. Yine şey çünkünü görüyorsunuz. Yine şey şurada çünkü vardır. Şu çünkü şu beceriyen doktor şey öyle. Şu çumadan beceriyen doktor. Yani ne diye çünkünde şu burnunun üstünde udun atır var içinde. Atır var, ondan gülün iz var, yine de şonyalak izler var, bu izler. Şu çuma diyen kesel şey doktorun önüne yok koşma diyali şonyalak nemege yiyorlar. Ondan sonra eşiğini görüyorsunuz, eşiği muma gömülen muma kaynatılan eşik mum. Ondan mumya da mumyanı eşiğine çalıyorlar da şu çuma bilen görüşmeye çıkıyorlar. Karan bana diyecek bolyanım adamda hemme peskelçilikleri yenip geçti. Ol çumasına yendi, ol urusuna yendi. Yine Fransızlar bilen şöyle bir yere yatıyor o. Fransızlar bilen Angilçanlar var. Ondan garaz hemme milletler hemme de yenip geçtiler. Yani biz özümüz korkup oturuyoruz. Ay Rus olsa ne edecek? Buradan Ukrayna olsa ne edecek? Buradan Suriye olsa ne edecek? Biz Suriye'sini hem görmeli, biz gerek olsa hemmesini hem görmeli, hemmesini hem yenip geçmeli. Biz hemme de tayyar olmalı. Biz Rus'tan korkken bir gayrat haramda da olmalı değil. Rus olmasın elbette. Yani gerek olsa Rus'mana da tayyar olmalı bir de. Gerek olsa. Kurban ol gitse Rus olur. Yok, kurban ol gitse Rus olmaz. Kurban ol gitse son yerine bizim adamımız geçer. Halkın saylap test veren adam da geçer.
Haýsyra meňdeşde bir ütgeşme etmeli halka erki bermeli. Dogry aýdym. Gitse ýurt düzeler. Dogry aýdym. Şu wagt biz okupasiýada gezipýärys. Näme diýse etýäs, o plan düşýär. Bilýän boldum. Ana uruşda plan düşýär. Plan bolanda näme bolýar? Tutsagda tutsag onda. Kom Abdullah, selamun aleyküm. Selamun aleyküm Nura, gowmya da can ta. El ýagdaýlar. Yetir o yetir. Bu şuma kesel gurun verdiň o wagt nemet bendirlermi? Aeroportlar, garanistler ýapyp oturmandyrlar ha. Kesel bilen görüşmeň usuly diýip Garanistany ýapyp otursaň kesel gelmedi diýip onu ýadat etmendirler ha. Edenlerim bar. Bizimkiler kesel bilen virus bilen şeýdip görüşýär, serhedi ýapyp, Garanistan ýapyp. Uly tersine öz meyletin maska giýenlere ilki maska giýmäň diýip adar berdi, ýadyňyz düşýän bolsa. Näme maska giýen o diýip, daşy koronawirusyň gurun etenlere münap adyp polisiýa çağırşyp. Soňdan soň Dünýä Saglyk Guramasyndan bir neme geldi, delegasiýa geldi bolýan. Gelenden soň 180 gradus tersi ütködüler bular. O gelen delegasiýada bilemok pul alyp gitdimi ýa gorkup gitdimi, näme etdi, ýöne şonam surat aldy diýip Nurel Halik diýip bir olanmyş o. Onam bassalar türme, şoň suratyny alypdyr diýip. O diýmek asrenik bilen işler edýärler daha. Ondan soň Aýdýa biziň ýurdumyzdan hadiýa şu kesel bilen görüşip bilen şoň üçin ýurdu ýapsaklaýa diýip özlerçe bahana tapdylar. Tutuş dünýäde tehnologiýaň bu diýäniň näçinji ýylyňda uruşy şuma kesel bilen şolar ýaly eşik bilen görüşmek näçinji asyryň demeki? İlkinci 6-njy asyrda gelýär. İlkinci ondan 14-de gelýär. Şo wagtlarym görüşip durlar ha, beýdip serket ýapmandyrlar ýa nemelere. Men şo Dubaýda dym ýol ýapyp bolýan, Iranyň üstü bilen bir 4 mi 5 oglan gitdi. Menem bir Iran nemede Dubaýda inni bähdidim bir aýda we ýetmeli. Uruny gözleýässäni Irana wiza alyp Iranyň üstünden ol bajygrandan daqtan sergetden geçsekmi kägaý diýip onuň maňa aýtdylar bir 4 sany oglan gitdiler diýdi. Han görülen şolar geçdi diýdi, belki bizem çeýdik gider diýip onuň soradyk. Näme boldy, geçdiňizmi diýip bolan. Geçersin may diýdi. Iran garanis geçirdi diýdi aňaryk. Ol free zona, neutral zona. Bardyk koloniýa biziň terhetimiz ýapyk dur eskerlerem diýe bir adam süýçden atar. O gelmedi diýe. Bize buyruk şeýle biz hiç kim geçirmelerlik diýe. Ondan bulungyň wiza matna razy. Şeýle biz hiç wizadan çykýan atýar. Wizadan bir gedek bir ýurda girip adam çykandan soň wizaň nemesi güýji ýarasan. Inni ýerde çykyp bilen oklar ýerde girjek bolsaň ýene wizaň bolmaly asan. Aňaryga myçyp bilen oklar neytralkada gallar. Şon ýene Iran öz watandaşy däl adamyny negizar beni izin alýar bez wiza ýagdaýda. Neutral zonadan. Öz watany ne bize diýerler watanyňa garşy gürleme, näme eýle öz watany, öz çağalaryna, öz nesline dözgelli almady, Iran dözgelmän aldy izina. Jo neutral zonada şolar ýaly waka bolup galanlar köp boldy da. Onuň men oturup seredýän Näme üçin beýle bolýar adamlar, näme üçin beýle diýýär? Bäh, şu watany dil ýetirmek maňa gelişmez. Ay watanymyza näme dil ýetirmek? Diňe watan gurun diýär. Asal bu watany prezident bilen bagdaşdaşdyrlar. Prezident diýmek watan diýmek diýerler. Watan prezident bolýan bolsa näme üçin watany o Serdar Berdimuhammedow aýdýar. Watan diýmek diýe halk bilen watandyr diýýär. Prezident bilen däl diňe, halk bilen diýe. Bu öz halkynam öz ýurduna salmayan adama da gep aýtdyraslar gelen ok. Meniň gözümde Serdar Berdimuhammedow bir, meniň gözümde Gurbany bolan bir çet kükünjegünden işlemäne gelen kösenip görün ýa İstanbulda kağıt çöplep görün bir meniň gözümde.
İkisem deň. Bir-birinden beýik däl, şol prezident bolan üçin beýik-de däl. Beýleki kağıt çöpläp öz eklenjiniň aradasyna geçip berenam, ondan pes däl. İkisem bir adam, öňe şonu aýyrlaýarlar bizim esasanam käwir daşar urtda geçip beren blogger sumuklamaz wa da özlerini aktarça taýyp berenler. Oho Türkmenistanyň içindäki bolýan jenaýatlaryň hiçbiri aýdylmasa, oğurluklar aýdylmasa, sen ýurda asuda taýyp berme ho. Asuda boldy däl ol, saň aýdylan boldyňa. Ol seniň bilmeýändiň boldyňa. Şunu biz iýleşsemiň esasy men şondan görýän. Telewizionyada da şoň üçinem aýdylanok we şo politikasam distribüçerine köp adamdan kellesine ay birinci ýurdumyz asuda diýip berler. Aslynda teresseňiz bara adam başına türmäge düşýän sanymyz boýunça hakykatdanam yaman öňde durýar. Yani adam sanyň başına düşýän türmäge girmek nemes istatistikasyny seredýän bolyn. Ben arada görüpdim şo ýazyma şonu. Ýalňyşmasam bir 4 adamdan biri men ýa-da türmäge girip çykan bolýar bizim ýurdumyzda. O nirden asuda bolýar aýon soň? Nirden asuda? Türkçede da in köp bizim türkmenlerimiz var. Şo taýda da in köp jenaýaty ýene bizim türkmenlerimiz edýär. Nirden asuda bolýar? Adam men ana ýazyňyza düşýän bolsa şo derneň öňünde bir ataka bolany biz polisiýa gidip arşyk edemizde. Polisiýa näme diýdi bilýärmi? Polisiýa diýen zady in köp biri İstanbul'u 50% jenaýatlar diýdi, şu Türkmenistan bilen Özbekistanyň gelen illeşleri diýdi. Köpsem diýdi bolan torbaja diýdi. Ol bul satyp beren diýdi. Türkiýedäki jenaýatlaryň köpsünde diýdi, şu Merkez Aziýadan gelenler bar diýdi. Türkmenler bar diýdi esasan. Ya oğurlukda tutulýarlar, ya torbada tutulýarlar, şunda bunda tutulýarlar diýdi. Narkotik biznes bilen. O asuda bolsa, asuda ýurt taşlap gelip şular ýa-da işler etmediler. Kim bilýär özüniň başgaly ojan taşlap, türmäge girip, şeýdip eklenjek bolup, eklenç ýok, Guran diýmek aňarsy adamlar. Assalamu aleykum. Wa aleyhisselam. Gowmasaňyz arman bolunur. Var. Nasıl? Nordan deret asudalygy bilen vatandaşlar şöyle pikir edýär. Ökman urş bolmasa asudalyk, gary asudalyk ökman teňe ýokardan bomba ýagmak däl. Eklence diýilýärmi? Öz ýurdumda arkaýyn gedibilýärmi? Itten şäheриň itten altynda gidibilýärmi? Bir zady derd etmän şonu iyi bilýärmi? Ýylda bir gerek gidip tatil ýapabilýärmi? Ana tomuş wagt geldi şu wagt. Dogry, tatile gidibilýärmi mysal üçin? Ana şoňa asuda diýjekmen. Öz hökman asudalyk bolan asmanyňdan ýokardan bomba ýagyp durmaz bu däl. Ya urş bolup durma meselem. Hadi diyelim ki asudalyk tagtawadardaky o anyrany hala da urşan, hala da eskerler ölýär. Oň näme üçin halka bilgi berilen ok? Kim o tekil? Hiç çerek aýtma diýerler onu. Sene öz çağaňy gulluga ýiberýän, terheti wara diýip, watan üçin jandan geçen çağalary gaýtam. Şolaryň maşgalalaryny, o döşüni ordenini akyp şolar silglamal halyna o telewizionyada görkezilip, ina şunçy nemämiz watan üçin jandan geçdiler, gurban bolurlar diýip onuň mahabatlandyrmaň halyna gaýtam. Hiç ýerde sesim çykaýmasyn, gürläýme. Olar o kompensasiýa төлenen ok oň üçin maşgalasyna. Bu näme hilek bir näme gelip dursa. Hema ol janyny berme. Olar ýalan adam däl, bir ýene ta öz çağasyny bir gulluga ýiberýär, onu bölüp gelýär, onu bir iňolmanda şoňa garşylyk bir sag bolsun, minnetdarlyk aýdylmalymy kadiýanna ýurt derejesinde bolup bara. Silaglamalym kadiýan. Hökümet ardyny ýapýar ahalama. Gaýtam diýip bir ýerde sesim çykaýmasyn, bir ýer kawar beräýsen gatyrma diýip ugraja edýärler oňa maşgalasyna. Mafia. Efirlere goşulamda hemişe de vatandaşlara şunu aýtmak isleýän, birinji ýurt näme, hökümet näme şonu bilin diýen bu 1 2 biz hökümetdäki şahslar bilen işimiz ýok, Gurban uly eferda. Ve yediyen yanlışlıkları bilen işimiz var. Hükümeti dolandır sistem. Sesin bozuldu da. Yanlan ya. Aynen da.
Bir zat gürlejek bolsaň meni atak edişip, ne şolar ýalyk nemeler edişip, hakikatlar agyr gelýär çünkü bulara. Aýdylýan hakikatlar agyr gelýär. Yani ha talim account'unu yapýarlar, ya menkini yapýarlar, ýani girseň ýanglanyp dursun. Şu sesimizi yapjak bolup her zat edýärler. Şoňa bir giden pul haraşlaýarlar. O Germaniýadan bir giden nemeler satyn alýarlar. Germaniýa näme pul berseň boldy, oňa ara tehnikasyny geçeni bile oňa biznes tarapdan teredýär. Bizim hökümetimiz bolan näme diýär? Bizim halkyň pulunu alýardy, öz bähbidini ulanýar. Halkyň pulunu alýardy, öz bähbidini arkada şäher urýar. Oňa da ýene hiç kim salanok. O. Diň öz bähbidi, diň öz. Sen o ýurdun başyna öz bähbidini getirilen owa. Tutuş halkyň başyna prezident bolup biljek bolsaň gelmeli. Tutuş halky her bir künjünäki ýaşaýan her bir watandaşa tapawut ýok, haýsy etniki millet şu Türkmenistanyň pasporty barmy boldy, sen şonu bile deň gujoklap biljek bolsaň prezident bolmaly. Beýdip aýry-aýrylyk etjek bolsaň, ýenetjek bolsaň, конечно, wagt sagady geler, sen garşyňa da halk agdy birleşip saňa bir ýumrugyny görkezler. Yani şoňa düşünen oklar da özleri. Öz ýurdunda Nuri, dünýäde näçe diktator geçen dowr näme? Faraonlar bile zatlar geçen, firavunlar bile geçen. Firavunlar geden zat bir özüne piramid durdurdy. Öz adyna şäher açan ýekeje adam tanaýan maý şahs şu wagt dünýäniň ol diktator kim ýokda bile ýok öz adyna şäherler. Faraonlar bilinki. Daşa faraonlar bozdurdy bolýar. Jogap berelme, birçim. Näme? Şördüne ödüňi satman, näme? Men diýär da, "Teret men şörde çykyp bir 5 tane türkmeniň aladatyn etýän, ýurtdaşyndaky türkmenleň aladatyn etýän, ýurdun içindäki türkmenleň halkymyň aladatyn etýän. Teret watan sen 077 haramyň ya haramyň ya bir çöp keçen aşağına mı edilenmeyi bilemok sen näme? Ýöne sen hiç kime gerek gel, men sana aýdaýyn. Sen ýalyk adam dünýäde 8 milliard bar. Senin üçün 5 manat hiç kim harca bermeýär. Men sana aýdaýyn. 8 milliard bar adam. 8 milliard yeterlik adam, dünýäde kän adam. Düşündiňmi? O her sen ýaly üçün 5 manat berjek bolsa, o näme bileýin, o ýaly baý adam dünýäde ýok. Ola Türkmenistanda ol gadryň ýok. O esasen sen Türkmenistanda bolsaň, ay 5 adam, 10 adam, 50 adam ölmüş, 300-500 adam ha İstanbul kelýosa var. Eger şu adamyň gymmaty bar bolsa, şu ýurtda şonça adam, şonça mazarlyklarda gömülmeýärdi. Şu Türkmenistanda iýminde en gollanyň bilenem, ýallakylanyň bilenem, götereniň bilenem saňa ya şu vatandaşma meni gollap durýar diýip seni tapyp saňa aýra tinur nime berjek aladat ýok. Sen gaýtam näme diýäň bilýärmi? Men saňa aýdaýyn. Şonuň zulmuna da şärik bolýanda o dünýede de bir giden jedasyny çekýän gaýtam. Peýdasyna bir göreň ok. Hem zulmuna şärik bolup o dünýede de bilejek hasap berýän gaýtam. 077 ine men şu çykyşlary türkmençe diýän. Türkmen hiç kime gerek gel, sen düşün burada da. Türkmen hiç kime gerek gel, sen daha Google'da da nemen yok. Ya olmasa sana YouTube bile, senin üçün YouTube'un pul veren yok. Sen sanına, senin prosmot var. Sen hiç kime gerek gel, ananma. Huday var senin üçün bana 1 lira da veren yok. Huday var yekece gedek men TikTok'tan, YouTube'dan pul alıp görüm yok. TikTok'tan, YouTube'dan YouTube pul ver ya, olam bir näme? Ayda bir TikTok verse $50 ver ya, olam çilim puluna yeter, oňa da yeten ok. Ýöne senin üçün arkaýyn ol, senin üçün hiç kim maňa pul beren ok. Sen özüňe gerek gel adam, sen kime gerek? Sen özüňe gerek gel, sen hiç kime gerek gel bolsaň senin üçün maňa pul näme üçin bersinler? Han maňa düşündir gel efire gel. Haramcı. Yaman gaharın etriyadasın ya. Öğren bir gel de yüzün açık kuruluyor. Sen erkek oldu yüzün açık kuruluyor. Gelme yüzün açmadan var. Yok oldu git. İndem iş et dip ya der. Helden bana da at dip ya der. Sen pul olyan dip ya der benim için.
indemi işle katan diye. Ey, bir sonyalık bir haram don yürek adamlar var da bizim aramızda. Hani şolar üçün biz kalp bilen dok. Ayder Nurağa. Kurban gula bir zulmü bilen ediplerin zatlar bilen doğdu koyduk var ya. O yüzden yollaş gözleýär. Siz näme yollaş bolýaňyzdaý o? Siz näme yollaş bolýaňyzdaý? Dünýäň gözüňi görüp, keyfini görüp görene olur. Cepasyny çekip görene bizler. Onun nirde durunyňyzy bilmelisiňiz ha. Yani olon kayny düşnüklü. Bireli balla bireli gaýmakda bolon soň häzir zor bilen sizi tehel pulu oynap gör. Bilýän tehel pulu oynadyp görler ýankylar. Var şonu ýaly adamlar. Tehel pulu şolara hyzmat edýärler. Bunu olonku düşnükli olara doğru oýdup barýa yollaş gözleýär. Siz näme yollaş bolýaňyz o? Ya hasapsız öýdýäňizmi? Hasapsız zat ýokdur. Gatar kaýyn onu. Ey Nura ağam sen beýle döwleti ýamanlarak sen jennete gidýäň o zaman. Men Ha? Allah canı daýjan. Döwlet näme, prezident näme, halk näme, watan näme? Tafawutlaryny bilýän Sen näme, sen döwlet näme, watan näme, sen diňe aýlaň düşün o ağam. Başga hiç kim düşünmüyor. Sen özüň düşün, döwlet düşünme. Döwlet sen näme? Nejavika wa Miswa birgiden tafawut wa howatlan o. Bir zaman. Seret Tafawut wa diýen. Sen dinlemeni, sen dokuzun, sen çağalan bilim aly bilmejek bolsa ýurtda. Sen dokuzun düzü boldy döwlet barmy? Oğlanlar, seredin bir zaman. Samrat, sen pikir edýämiň halka zulüm edip cennete girerini pikir edýämiň sen. Men dokuzum düzü däw bolsa. 1 milyon adam yurttaşynda kul edip 1 milyon adam yurttaşynda kul etdi. Indi sen näme cennete girerini Yine şey diýen ağamcan sen var ya döwlet seni ýurtdaşyna uradan o sen öýüp kendi seňle aýtdyň sen ýurtdaşyna. Döwlet uratdymy sen? Mal dälsin sen gidersin aýlyk bermede. Ey zanma näme üçin sen Türkmenistanyň araç işledinmi? İşlek gördünmi? Irlak gördünmi? İşin urnalak gördünmi? İşläwem gördük, allygymy gördük, müňläp. Ola işlemeken 200 milyonlap salgydan tölek gördük. Elimizden 22 000 dolar alan Tehnikamy $1000 metalomyň hasabyna satyp gördük. Sen näme gurun edýäň? Näme sen? Oho sen perçin bolmasa näme täýäpdiň sen döwlet sen eliňe zat durýar. Aýt şonu. Eýbä. Döwlet sen eliňde sada başyny näme urýar? Näme täýäpdiň? Perçindiňe men näme bolup bilýän? Perçindiňe men näme bolup bilýär siziň paniýataňyz boýunça? Bir zat bolsa ya Hudaý günäkär ya halkyň özü günäkär ýöne prezident absolutny günäsiz zanda sen. Ey prezident diýem sen opsma men sana bir aýtjak bolýan. Men siz diýen şu atýan döwlet Türkmenistan öýle beýle Türkmenistan ýamanlama o sen şu taý dow öňü ötsin o. Türkmeniň gaýty ýamanlar. Önüm ötdüm dip men hökümete borçlu däl o jandoğun. Önüm ötdüm Seret Türkmenistan borçlu bir de. Baylıkları nirde? Ol bir de borçlu. Yarak baylıkları nirde näme edilýär? Halkın hakkı değil mi ol? Halkın hakkı nire gidiyor? Mesela zat tevi betbalçılık bolýar, sil bolýar. Konstitusiýada näme var? Sil bolsa hökümet yok mansuratda maddi kömek edäýmeli. O zaman konstitusiýaň näme iş var? Türkmenistan prezidenti konstitusiýa yok diýsin bitti yani. Konstitusiýany aýyrsyn bitti. Adyny bermek istemok bir san siýasatçy var şoň aýdýandy. Kutsal ya, mukaddes manif bolýar Türkmençede. Mukaddes bolan zat ya yurdum däller diye, hökümetem däller, halkam däller diye. Mukaddes bolan zat adam zatdyr diye. Türkmenistanda adam zatyň bir mümkin zat bahasy galmady o. Hiç zada bahasy o adamyň. Sen gitjek bolan iň bolmany pasportyny täzelejek bolsaň pul berýän. Bilediňi satyn almak üçin oň üstüne pul berýän. Indi bilet sistemi täzeden geri urady. Näme hökümetinden zat diýen? Türkmenistanda daşary ýurda çıkmak üçin giden pul berýärler, para berýärler.
çıkıbilmeyenlerim öz nasiyalar nämen öz keyfinden nasiyam ol adamlar. Nerede yurt yamanlayan yok o hükümedem yamanlayan hükümedin geldiğin iyisini yamanlayat bir. Öz nasiyanlar keyfinden nasiyam. Edeni işin etmeli işin borcun etmesen yamanlamalı borsa seni. Kendi edeni etmeli işin eda haram da diýmeli borsadan o. Ya diýmeli saldıra. Oňurmaýanan bolsaň boşat diýmeli bor. Oňurmaýy. Boýnuňa da boşat haklap oturma postu. Tärede watanna Gurbanulyň şygy var. Döwlet adam üçündür diýär. Şo döwlet nir döwlet halka adam üçin bolmajak bolsa. Men öz kelläme ora gidip öz kelläme ora bir ýerde ýaşajak boldum, onda Türkmenistan grazanynyň çykaýyn, dünýäde watansız bolanýan watansızlyk adamlar. Olam dokumentlar şeyde vatan. Watansızlyk diýen dokumentlar men öz türkmenliğim adyma bu 5000 ýyllyk men taryhym bar o näçe dünýä salym. Osmanlı bile türkmenliň elе 1707 Alparslan malar gitdiler. Ertuğrul adam 400 san Atabek diýär. Atabek näme bolýar? Beýdasy ýok gardaşda dawada. Şoň bilen gelip Anadolu'ya yerleşýär. Osmanlyň bolan türkmenler o. Taryhyny bilen 5000 ýyllyk taryhde gelip türkmen ýaly edilmedi o. Meselem 1800-nji, 1700, 1900 ýyllarda türkmen hanlary biri bilen oňuşmady. Teke Ertar han bilen Ertar Ýomut bilen biri içinde ratdy. Ýöne Teke hanyň aslynda tekeler Ertaryň aslynda Ertarlar bile bu derece zulüm görmedi. Şowat gitti özbekler oňuşdylar işte 1828-58 ýylda. Gargala söwüşi boldy, ýene de watanyny aldy, watan üçin söwüşdi. Hökümetden diýen görmedi, başga türkmenlerden diýen gördi. Bir aýra wagtymda ýöne şowat bir bolup istädiňde diýen görýär. Taryhymda. Ya o näçe? Normal ýyllyk taryhymda. Seljuklu imperiýa döwletiniň halky. Galkans bir zat diýjekdi ata. Näme üçin sen ýurtdaşyna çykyp sen näme diýe gurulaýan onu? Näçe Türkmenistan içinde gurulaýan o? Deret men aýtmaýan. Aklynda anaň bar bolsa näçe gurulaýan onu? Türkmenistan içinde gurulaýan bolýarmy? Türkmenistan 2012 Onu sen yurtdaşynda gurulap näçe Türkmenistan diýecek bolýan onu? Gelle Türkmenistan içinde gurulady Türkmenistan diýekdi. Dur bir müşüm jogap. Onu diýen aldım. Bütün gayratın bağırdı, onya yürüyen bağırdı, gel Türkmenistan. Näme Türkmenistan'ın içinde gurulap bolmayan olsa, olan bir kanun bir iş. Şo bir kanunun esasında da bir dowam et gitmelmi? Ýalňyşlygyň üstüne dowam et gitmelmi onu? Ýalňyş diňe özüň dowam. Ýalňyş şara Türkmenistana der, ýalňyş diňe özüň dowam. Bolmayan olsa, onu diýmek daşarda da gurulap Lal hasidin kelläňiň işleýi şon ýalymy, ýani ýurdun içinde gurulap bolmayan bolsa, onda daşyna da gurulamaly diýen düşünje bar. Bir zaman teredin. Eger de men ýurtdaşynda gurulanda etmeýän bolsa şo haramdadylar. Meniň ardym ýerine ýetirmeýän bolsa, ýurdun içine baramda näme garaşmaly ben. Ýurdum içinde maňa sag bolsun aýdarmy bolar. Men şo aýdyp diýip düşündip bilem oğalara. Bir adam gördi ağlap video çekýär o. Öldü o, bir de o öýdesimiz gelýär o. Kömege video çekýär. Vermedik diýen. Teret. Näme sepden çıkmasın o zaman. Çıkmasın Türkmenistan'dan. Ağamcan. Uçtan gelen ýala gelip gaçlaýarlar o daşar ýurtdan gelenler. Teret. Oğlanlar şunu ýal bir napry vermek isleýän şoňa. Mesela hadi men ýurtdan çykmadym diýeli. Bir ýere gitdi okuma üçin çykdy Russiýaýa, Germaniýa, Italiýa tapaw ýok. We Türkmenistandan universitet bir dokumentini sorady. Gitdik men pasolstwa bardym. Pasolstwa maňa şu dokumenti beräý, men okuma gerek diýdim. Şo bir mund içinde berbilýär, maňa berbilen okmy. Hadi men işleme üçin çykyp ýalňyşykdyr diýeli. Okuma üçin çykanlar öde diýen işinde ady bilen o. Öde isleýän Türkmenistandan gerekli onu su diýibni dokumenti ýa şo taýda bilim alanlygyny hakynda tasdikleýän aposit diýler. Şonu bile pasolstwadan zaten 30-40-50 dolar viziyat galýarlar o. Hadi bir de ýalňyşyp çykypdyr diýeli işläp. Okuma üçin çykanlar näme üçin onu düzeden o? Hökümet öz goýbermedi okuma üçin. Okuma üçin çykanlar ama okul taşlap işlemäge mejbur bollar. Malaziýa giden okuwçylar, hökümet tarapyndan giden adamlar dokumentini alma üçin pasolstwadan alybilen oklar ho. Ana olar hökümet uğratdy. Bir de öýle ýalňyşyp çykypdyr diýeli. Nämen gurrumyny diýende haýy tarapdan diýseniz men sen naprymer orkady biljek ýani. Türkmenistan hariç şoň daşynyň 10 ýer ýurtda ýaşadym men. Libo ýurdun haýsy ýurduň öz pasolstwaty bady, hiç o pasolstwada men peýda görmedim. Hiç birini pul mertem peýda gördüm, dogry maýdaýyn. Türkmenistanyň içinde gurulamak barada men size bir mysal bereýin. Solsan Akçylyba, Ullukan enemiz ýalak ýaşy aýal maşgalany. Şoňa da atak etdiler. Şonuň
atapleniyasını kesseler, toğun kesseler, dol adar verdiler. Ne yapçın ettiler? Ana ki gurulayaran ha. Türkmenistan'ın içinden gurulamak olsa gurulayaran ha. Ne yapçın adar veriyorsunuz onu? Hani gurulamak bolyan olsa gurulasın da ne yapçın? Taşlar burada çıkmağına da ruhsat vermediler şoňa bir bayrak goşurly edýän işler üçin. Hakikatlary, dogrular aýdyp. Ödem şoň öz oğluny şu ýolda ýitirdi. Ilka öz agdy bilen aýdandy. Ilka işinden çıkmaly bolýar. Soňundan öz janyna kast edýär şol ogly. Ve şondan soň şol aýal görüşüp başlaýan. Näme üçin şo derejä getirilýär? Gelle ýurdyň içinde gelle diýen bolup agdyny doluk. Ana gurulap görün siz näme etdiňiz? Murat Düşenew öz hakkını, hukuku, kanunu layıklıkta talep edip onu YouTube'a koyup başladı. Yalan töhmet bilen basmadınız mı? Bir de şöyle dersiniz de. Näme bir zadın netijesi bir görkezlen olsa şonun başka netije garaşmaklyk, samsyklyk ha. Ýurdun içinde. Gürleýän adamlara siz huliganstwa diýip bassyňyz da, ha bassyňyz. O üniversitetga wasylýar Murat Düşenew. O taýda da oň üstüne şoň ýatan nemesine kazarmasy nemesine näme diýilýär şol türmäň içinde nemesindeki iki sanak balamudy getirýärlerdi, urş etýärlerden hem huliganstwa bilen basýaňyz da, ha ýalan şaýat bilen. Seret, sen döwletin ýapyp döwlet. Näçe ýurtda ýaşanan bolsa, ýurdun içinde de belli bir derejede watanyny söýen adamlar ba, habar berip dururlar bize. Bu da şükür. Biz hökümetin işlerinin hemmesini garadan turamız. Onun içindeki o adamlar gıynansam, ağzı olan son, ellerinden isat gelmeyen son, mecburdum diyorlar yani. Ağırlık, köplük, şeytana kulluk edýän ýaly, diňe yamanlyk bil yani. Halka da yamanlyk edýärler, ýurdumyzda da yamanlyk edýärler, watanymyzyň mawreýini gaçyrýarlar şey. Gelen derejemiz ortada, nämesin muň ýamalyň, o nämesin ýamamalyň. Doğru. Düzeler lay diýsen, umyt bağlay diýsen, umydama ýok. Saýlawlar bolýa. Açta men dedim, açta. Ya. Öýde bolsa öýde ýeňiz çıkýar. Namarda ora oynayat oyunumuzda düşündüm. Mertlerçe görüşmeli wagt tam gelir ýöne siz häzir çykça namart şu ýurdun içindekileri tökmet bilen, ýalan bilen, dolan bilen türmäge basýaňyz. Olary halkyň arasynda da watan dönük, predatyl, inagent ýalatlar bilen özüňiz çök şey bolas dediňiz de nämeseňiz bolup dur. Ýöne biz hem sizi goýmaýas. Barmaýasam ýöne şey dymowam oturmaýasam, neriniz çokçalar oturur. Maksadymy da ýetgen çak. Bam elinizden gelýär, gelin hemen gallanca da urut adamyň nämen bolsa. Ýetken bolsa gel. Söýdüm adres berişmesek, o adres emejek. Men gallanca geldim diýdi, video çek. Men plan edi. Gallanca geldim, nur sen üçin geldim di. Şu taýda men sen bilen görüşüp görkezýän. Siz öz tok keteňizde horodowsiz o. Taşar ýurtda siz jüýje laýsyz. Jüýje taşar ýurtda. Öz tok keteňizde horodluk eden boluşup taşar ýurda geleňizde delegasiýaňyzda video çekemizde sesini daja öz pikirini maýdy bilmediler. Boyun ýaljak görüp ýörak gitdiler. Şunu tetlemek isteyen Nur. Yapma da. Abdullah yapma Nur dinledin ne biraz Nur dinledin. Paşırdaşıp. Minut tarafına seyret men ýa-da biz var bizim derdimiz horo içine girdim. Bizim derdimiz tutuş halkın problemasyny çözmek. O beýdi paşyrda oturmagyň bäri. Görüşmeli bolsa mesele ýok daşynda. Hayır taraplayın terede koysun. Hayır taraplayın terede. Bolwa. Bir minut dinlinde sen daşynda horoz diýdin da. Teret biz daşynda adam ýaly guruluşyp düşünýär. Eger şol düşünje adam bolsa, biz daşarda otursagam biziň diýendir. Eder adamlara bir ýaşamana şertler döredür, işlemene şertler döredür. Biz şonu haýyş edýäs, başga haýyş edem. Tok bir ýaşamana işlemene şert döredin adamlara, ýurtdaşyndaky adamlara diýär.
Onu etmek men yurtasında näme akly eten okumuşum. Näme mundan meter näme sen bar öýüňde içki jaýynda giýde ýat aýyňa $1,000 bereli ýalarmy bermeli saňa näme etmeli? Sen $1,000 al. Sen o sen adamdan berme. Abdullah sen nerede işleýän İstanbul'un bu? Men İstanbul'da da men başka yer. Ay başka yerde orada metelem näme iş işleýän? Meselem kafel goýýan. Kafel goýýan. 7-24 efirde olunlara men owodoşum maktrekara. Bu efire girdim. Men açandan beri efire girdim. Şunyan men owodoşum ma gıl geçmedi owodoşum ma. Aktrisler varam pul tölönýär tölönünak göne ak füýdüňden geçip baram gepler bilýärmi? Alyan adamlar var o kuramalardan alyan adamlar var. Alyan adamlar var ýöne sen alaňak. Men alamam. Ay boranı yok orada tavsılayanı yok orada görürüm. Tavsılayan mesele yok. Benim işleyen Nuran sen varam. Benim işleyen. Bunu paspırdın doğru yara Porsche'da sen gallan diye adamı. Gallanca da men paspırdım. Ben 2023 Mart'ında doğrular dostum benki. Doğru. No da sen paspırdın. Sen yüzüne sereden atlar paspırdın. Seret diyor. Hayır yurt ortada. Ben Diyemin? Yani adin buybaryan Türkmenistan. Adin buybaryan. Sen barcak geldi yana. Adin buybaryan doğun yerin şusaydı. Ha? Seret atas. Göwüň doğun yer üçin alapýar. Edýän zatdan. Bir zaman seredim. Atas. Men nämende sen enesi olala käbir nemeler pravazasitnikler pul alýar. Hak hukuk goraýjylar pul alýar. Häme şolaryň indi pul alýar diýip sen näme şolarda gözüň barmy? Näme şolaryň pulunu gyskan ýa-mı? Şolaryň milliardlap Türkmenistan satyn alarýalyk ýa satar ýalyk pul alýar şolaryň. Şolaryň bir $400 alýar. $300, $400. Nasıl mı şolar? Ataş pul men şu $400 sana verecek sen şol iş edecek diýsen. Aynen. $400 mana $400 gerek. Galo men gara rahmet çekjekde çağılamma. Rahmetim idirjek. Oturup ben efir açıp çöre uydurjek. Efir açıp alan o alır. Sen koyun. Şol adamlar öz canına koyup falya kaçanda şol işler etse. Sen habarın var mı şollar? Näçe adam Türkmenistan'a gidip yok oldu. Sen erkek bolsaň ben sana $800 bereyim. Men öz aýlygym sana bereyim, sen et erkek boldy şolaň edýän işini. Pravadaşytlyk bilen edýän işini et. Şolar erkek gün Türkmenistan'a gitse, şolar yok bolýar. Şolar öz dogan garyndaşyndan aýry, öz janyny howp astyna goýup senin aladan edip berler, mal. Pul verilýär diýip bara bir ýerden eşitipdirler, way pul verilýär, osa geliň daha pul gowarýaň daha. Pul üçin şu wagt ýalaklyk eden dokmy siz? Prezident da. Pul üçin edýän da, pul üçin edýän. Nur geçen ay almaly puluň aldyňmy? Men aldım $15,000 aldyňmy? Maňa ýegenler töleýär, ýegenler uratýar maňa. Maňa da Kerimcan töledi aktyby. İçinde barjam oğlan. Yurdun içinde adatlyň jurnalistler bar, habarçylary. Şolar yurdun içinden informasiýa uradan üçin bir $50 pul alýar. $50 bilemok, indi toşun bilemok, yani şo jagaş pul alýar şolar. Ýöne şolar tutsalar näme edýärler? Tutsalar basýarlar, öldürýärler. Adamlar şo $50 da dar. Şo pul üçin şo Türkmenistan düzetme üçin edýär şolar. Pul meselesi var, o milli hopsuluğun bular yal jahillan kellesine goýanlady. Howteýa olar hemmede pul bilen ölçän soňlar. Pul vermesen etmez diýilen düşünje wa materialist bular. Düşünýän biz ýaly o pulu özümiz sattırmajak adamlardymyzdan habar yok çünkü olarda on ýaly kanun yok vay. O nähili pulsuz edýärmi hawa? Pullan gymmatly zat adamda. O mene pulsuz gymmatlydyr. Milli Howpsuzlyk Komitetiniň pulsuz ädim etmeýändigini bilýän. Ýurt hökümetiň içinde şo şestörkülük edýän pul üçin edýär. Adam birini satýan pul üçin edýär. O adalaty, kadiýeti ýetgedýän pul üçin edýär. Pulsuz iş edilen o, onuň bularyň kellesine sığanok. Biziň edýän işimiz, bular näde pulsuz edipdiler kadi. Allah mertebe o adamlar o onyal duygular yok çünkü olarda. Onu bulardan sen biri düşünmeklerine garaşmagam ýalňyşdyk mı kadiýän? Derken Nuray bolan tanadyňmy sesimden? Göräýde. Elemi ýaşo.
Gurlayında şöyle Nura kimem var Abdullah'ın falan 2016 yılda Türkmenistan'da nemede Pali'de okuğa taşıdım. Sonra Pali'de okuğa taşıdığımda ne muallimim benden egzamin alayan adam bana $40,000 dedi. 20'de de şovat 18 tane okuçu men bilen egzamin taşır oturada olanlar var. Hudaýa şükür çöýerde var, köp oglanlar kellesem owy ılymam var, hemme adam var. Bende näme ýok, pul ýok. Maňa diýen zatlaram näme? Egzaminden geçdim men Palitde şöýül 2016'da. Diýdim sen $40,000 bolmasa şu ýerde sen geçmeýän okuw girmeýän diýdiler. Men bilen bile intokda 2 tane oglan men şu ýerde köpsem geçdi. Ýemine men bilen balanyş bolşa. Berde men var inşallah olanlardı. Olanlar nire rahat men on şadadı bilemok. Pulunu nereden gadan ya kakaf yok orada oturuyorum oturan ne işten bilemok. Yani şol olan pul verdi şu an. 100% hem 18 tane okuçu egzamin taşıyor. Oturan okuçular hemmeten biliyor şunu. Gep berde ne hile? Nem isteğilen bir ödmede halkın ödet ya yine de şonu pul veriyor ya ödü veriyor. O da hadır okugu toraram ederem kellesinde alalı bar ılımı yok. Bolsun bolmasın bilirýän ýeri ýok. Şoda häzir şo bir gün bolmasa ikinji gün şo bir ýerde bir başlyk bolup oturar, hadi oturar. On kellesinde $40,000 näde bolmaly? Ýene halkdan almaly. Düşünje başlanmaly bizdeler. Bileňiz, düşündiňiz näme diýjek bolýandy? $40,000 etmeli ödemeli, şo pul ödeme gaýt. Soňam türmäge girýär. Soňam türmäge girýär şo pul aljak bolup. Girsin, girmesin, o taýda da wizatka bersin, näme etdi? Ödeme de uğraşýar o taýda. Düşünýäňizmi? Şu wagt çağına yamanlığı edesini geçse $30,000 verip yok para kucağına kalmalı.